Aşgabatda demalış ýollarynyň ýokunç keselleriniň giňden ýaýramagy dowam edýär. Dümöw alamatlary bilen geçýän keselçilik esasan hem çağalarda agyr geçýär. Kiçi ýaşly çağalaryň arasynda bu keselçilikden ölýänler hem köp bolýar. Köp hojalyk zerur bolan dermanlary satyn almak üçin öý goşlaryny we awtologlaryny satmaga mejbur bolýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 31-nji ýanwarda paýtagtdan maglumat berdi. Näsaglar beden temperaturasynyň aşa ýokarlanmagyndan, damak bokurdok agyrlaryndan, dem gysmadan, üskülewikden ejir çekýärler. Bu keselçilik esasanam täze dünýä inen bäzeklerde we kiçi ýaşly çağlarda agyr geçýär. Olaryň gyzgyny aşa ýokarlanyp gaýtaryp içi geçip halys haldan düşýärler we kesel bilen görüşmekden ejizleýärler. Çağanyň aradan çykmak bilen bagly ýagdaýlar köp göze ilýär. Dip ýagdaýlardan habarly saglyk işäri bellidi. Keselçilik uly ýaşly adamlarda hem agyr geçýär. Käbir adamlar güýçli antibiotik sanjymlaryny alanyndan soňra da olaryň üskülewige aýrylmaýar. Bu raýatlaryň käbirine üskülewige aýyrmak üçin ýörite sanjymlar edilýär diýip saglyk işäri bellidi. Geçen ýylyň güýzinden bäri ýurtda giňden ýaýraýan we resmi taýdan düşündürüş berilmeýän bu keselçilik ilatyň maşgala büdjetine hem barha köp agram salýar. Modermanlaryň aşa gymmat bolmagy we Türkmenistanyň saglyk ätýaşlandyryşynyň keselçiligiň bejergisi üçin zerur bolan dermanlary öz içine almayandygy sebäp bolýar. Ilatiýan aýda saglyk ýaşlandyryş üçin pul töleýän bolsa-da ähli dermanlary dolu bahasynyň satyn almaly bolýar. Mysal üçin dermanhanalarda antibiotikler 400-500 manat bahalanýar. Lokmanyň sanawyny hökmany satyn almaly diýilip görkezelen beýleki dermanlaryň we serişdeleriň bahasy 3000-4000 manatdan hem geçýär. Käbir maşgalalarda ähli agdalar keselýär. Şeýle bolana çykdyjy 14000 manada ýetip bilýär. Dip Aşgabatly ýaşaýjy bellidi. Ol ýurtda ortaça zähmet hakynyň 2500 manat töwereginde düne ünsü çekip, käbir hojalyklaryň bu saglyk çykdagylaryny ödemek üçin öý goşlaryny, awtologlaryny satmaga mejbur bolýandygyny hem bellidi. Habarçymyz şu günler paýtagtyň dermanhanalarynda adamlaryň uzy nowatlaryny hem synlasa bolýandygyny habar berýär. Käbir raýatlar derman satyn almak üçin azyndan 1 sagat garaşmaly bolýarlar. Häzirki wagtda dermanhanalara barýan adamlaryň sanynyň juda köplügi zerarly bu ýerlerde uzak wagtlap görmedik tanış bilişlerine hem duş gelse bolýar. Sebäbi bu ýerde hastalaryň hosarlary ýezigderli nowata durýarlar. Dip Aşgabatly bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada paýtagtyň saglygy goraýyş bölüminden tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanyň günbatarynda köp milletli ilatly şäherlerde, toýlarda başga dillerdäki aýdymlary ulanmak gadagan edilip diňe türkmen aýdym sazlarynyň çalynmagy talap edildi. Bundan başga da ruhsat verilen saz repertuarynyň arasynda häkimetler öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň aýdymlaryna aýratyn üns berilmegi talap edýär. Balkanawat we türkmen başy köp milletli ilatly şäherlerdir. Türkmenler, ermeniler, ruslar, lezginler we başga milletleriň wekilleri bolan müňlerçe adamyň ýaşaýan bu şäherlerinde indi toý üçin playlist düzülende her kim häkimetleriň talaplaryny göz öňünde tutmaly we diňe türkmen dilinde aýdym saýlamaly. Restoranlarda toylar diňe türkmen aýdym sazlaryny aýtdyryp alınıp barylmaly we toy dawaralary türkmen däwine görä geçirilmeli. Täze durmuş gurýanlara bu arada olar toy etjegini hasaba alýan bölüme ýüz tutanlaryna dillen duýduryş berilýär. Dip Türkmen başydaky Çeşme 31-nji ýanwarda gurrun berdi. Toy salonlarynyň, banket zallarynyň we restoranlaryň işgärleri hem täze talaplardan habarly. Azatlyk bilen adynyň agzalmazlygy şertinde gürleşen yerli ýaşaýjylaryň türlerine görä soňky birnäçe toy täze talaplara laýyklykda geçirilipdir. Restoran eýeleri aýdymlaryň seýsen göterminiň türkmen dilinde bolmagyna gözegçilik edýärler. Kuş depdiğini çalýarlar. Mundan başga da öňkü prezidentiň Gurbanguly Berdimuhammedowyň sen diýip ağlar we saňa meniň ak güllerim ýaly hersi 7 minutluk uzyn aýdymlaryny DJ 2 gedek oýnamaga mejbur boldy. Dip restoranlaryň biriniň işgäri gurrun berdi. Türkmen başyda we Balkanawatda ýaňy ýakynda toýlara gatnaşan ýaşaýjylaryň sözlerine görä türli milletleriň wekilleri bolan ýaş çatynjylar we mihmanlar düýünden başga aýdym saz isläp tema olaryň
başga dillerde şolsanda öz dillerinde aýdym dinlenmegine ýol berilmändir. Türkmen toy aýdymlaryny we küçdepdigini aýtdyrdylar. Hemmeler şol saatlarda tans etmeli boldular. Dip toylaryň biriniň mihmany gurrun berdi. Soňky toylara gatnaşanlaryň aýdyşy ýaly aýdymsaz mejburlygyndan başga da toy alyp barjylarynyň çykyşynda ýyzly prezidentiň adyna övgüli sözler edilipdir. Stolun başynda türkmenler, ruslar we ermeniler bardy. Biziň hemmämiz toyda däldi. Döwlet çäresine oturan ýaly duyduk. Hemmämiz döwletiň biziň şahsy durmuşymyza şeýle bir goşulmagyndan gaty närazy bolduk. Dip Türkmen başynyň ýaşaýjy saýdýar. Türkmen ýolbaşçylarynyň şahsiýet kulty bilen bagly mejburlyk toy otoglarynyň bedeglerinde hem duýlar öňkü prezident we halk maslahatynyň başlygy Gurbanguli Berdimuhammedowyň we onuň ogly häzirki prezident Serdar Berdimuhammedowyň köp sanly portretleri toy mekanlarynyň ähli ýerlerinde ýerleşdirilýär. Hatda toy dawaratynyň özü de prezidentiň portretiniň fonunda geçirilýär. Berdimuhammedowlaryň şahsiýet kultunyň agdyklyk etmegi Türkmenistanda durmuşyň ähli uğurlarynda gözeýilýär. Olaryň portretleri ähli larda we jemgyýetçilik ýerlerinde atylýar, mekteplerde, çağlaryň arasynda, meçitlerde bolsa, ynanjylaryň arasynda, döwlet edaralarynda, işgärleriň arasynda olara bolan söwgi hem hormat mahabat edilýär. Ilat kitaplaryny okumaga we ýazan aýdymlaryny aýtmaga mejbur bolýar. Öňki ýyllarda döwlet edaralarynyň işgärlerinden Gurbanguli Berdimuhammedowyň aýdymlaryny öz jübi telefonlary üçin jaň hökmünde ulanmak hem talap edilýärdi. Türkmenistanda beýleki milletleriň wekillerinden türkmen däp desurlaryny berja etmek we türkmen milli eşiklerini giymek talaby köp ýyl bäri saklanyp gelýär. Hususan da Daşowda we Liwap vilayetlerinde köplik bolup ýaşaýan etniki özbekler medeni hukuklaryndan we däp desurlarynyň mahrum bolýarlar. Olara toylarda öz aýdymlaryny ýerine ýetirmek gadagan edilýär. Olardan dawaralarda türkmen dilinde aýdym aýtmak we türkmenleriň milli eşiklerini giymek talap edilýär. Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun jins taýdan kemsitmäni, ýazgarýanlygyny we halklaryň arasynda özara düşünşmek siýasatyny ýygyderli alyp barýanlygyny aýdýarlar. Şeýle-de bolsa ýurtda ýaşaýan milli azlyklaryň wekilleri ençemel we etnik sebeplere görä hukuklarynyň bozulmagyndan zeýrenýärler we türkmen häkimetleriniň alyp barýan türkmenleşdirme siýasatynyň olaryň bilim almak we iş edinmek mümkinçiliklerini düýp götür çäklendirýänligine ünsü çekerler. Şeýle-de etnik toporlaryň wekilleri şahsiýet resmi namalaryny alanlarynda öz milletlerini türkmen hökmünde görkezmäge mejbur bolýarlar. Liwap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň iň gelim gidimli bazarlarynyň biri bolan Gök bazarda soňky hepdelerde aljylaryň sany göz görteli azaldy. Bazardaky telekeçiler täze ýylyň ilkinji aýynda sowdanyň aşy pes bolandygyndan şikaýet edýärler. Olar fevralda sowdanyň janlanmagyna umyt baglaýandyklaryny, ýogsa telekeçilik işleriniň howp astyndadygyny belleýärler. Bazara aýlanyp gören habarçymyz onda azyk dukanlaryndan we tekçelerinden başga illa goloy egineşik satylýan, ony goloy sinaat haritleri şolsanda sabun we şampun satylýan hemde ony goloy dürlü haritlary satýan dukanlaryň bardygyny aýdýar. Bu dukanlaryň ýerleşýän uzun hatarlarynyň her birine 3-4 alyjynyň aýlanyp ýörendigini görse bolýar. Azyk haritlaryny satýan tekçeleriň ýerleşýän ýerini hem alyjy juda az. Dip habarçymyz 1 fevralda maglumat berdi. Bazardaky telekeçileriň ençemesi ýanwaryň krizis aýy bolandygyny aýdyp, hususan da egin eşik sowdasynyň juda pes bolandygyny belleýär. Uzoklugyn açyk durup ýöne ýekeje harit hem satyp bilmedik dukan eýeleri juda köp. Käbir dukanlarda bolsa günüň dowamında bir eşik satyldy. Bu eşikden galan peýda dukanyň aýlyk 2000 manat bolan arenda puluny tölemäge hem ýetmeýär diýip bazardaky telekeçileriň biri anonim şertde gurrun berdi. Onun tasdiklamagyna görä ýanwaryň 2-nji ýarymynda 70 töwereg dukandan 30-a goloýy hepdede bir ýa-da 2 gün açyk durdy. Galan günleri ýapyk boldy. Telekeçiler sowda bolmasaň dukanlaryny açmadylar. Dip bazardaky başga bir telekeçi anonim şertde aýtdy. Azatlyk bazarda ilatyň satyn aljylyk ukybynyň pete gaçmagy we onuň sebäpleri barada sowda nokodynyň administrasiýasyndan yerli sowda resmiýlerinden tesbir alyp bilmedi. Ýöne telekeçileriň ençemesi munyň iki sebäbiniň bardygyny aýdýar. Birinciden ýurtda ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň arasynda ilatyň satyn aljylyk ukyby pete gaçýar. İkinciden dekabrda 2 aýlygyny birden alyp, onuň aglawy bölegini täze ýyl bellemäge harçlan ilatda sowda etmäge pulu galmady diýip Liwaply telekeçi belledi. Telekeçiler fevralda sowdanyň janlanmagyna umyt baglaýandyklaryny, ýogsa telekeçilik işleriniň howp astyndadygyny hem aýdýarlar.
Söwda janlanmasa köpümiz telekeçilik işimizi bet etmäge mejbur bolarys. Dip lewaply telekeçi belledi. Azatlyň ýurdunyň dürli sebitlerindäki habarçylary bazarlarda aljylaryň göz görteli azalýandygy barada soňky ýyllarda ençeme gezek habar berdiler. Ýöne olar soňky 1 ýyla golay wagt bäri ýagdaýyň hasta yaramazlaşýandygyna aýdýarlar. Kiýew'e sapar edýän ýokary derejeli ABŞ resmisi Ukraina üçin täze ýardym bokçasynyň kongresde kabul ediljekdigine ynam bildirdi. Washingtonda senatorlar uruşdan ejri çekýän ýurda bölünip beriljek $61 milliard meşburnäk ýardym bokçasy babatyna iki partiýaly ılalaşygy gutornukly tamamlamaga çalyşýar. Ukraina üçin iki partiýaly goldaw tutuş ýurt boýunça güýçli bolmagyna galýar diýip ABC-nyň döwlet sekretarinyň orunmasary Victoria Nuland Ukraina liderleri bilen geçiren gepleşiklerinden bir gün soňra 31 ýanwarda jurnalistlere aýtdy. Men şol düşünüşmek ýagdaýynyň prezidentiň bu haýyşnamasy boýunça kongresse geçiriljek ses berişlikde şöhrelenjekdigine berk ynanýaryn diýip ol aýtdy. Ukraina Russiýanyň 2-nji ýyl dönümine golaýlap barýan çöldürşüni ýa-da testirmek üçin günwatary ýaranlarynyň hususan Birleşen Ştatlaryň himayatyna garaşly bolup galýar. Respublikanlar we demokratlar Ukraina, Israil we Taywan ýardymlaryny hem öz için alýan has iri çykdyjy bukçasynyň bir bölegi bolan immigrasiýa maliýeleşdirmesi we reforma boýunça ulalaşyp bilmeýär. Taraplar sentýabr aýyndan bäri öz aralaryna tapawutlar babatyna ulalaşyp bilmeýär. Bu ýagdaý Russiýanyň günnorda hüjümlerini güýçlendirýän wagtyna ABŞ harby ýardymlarynyň Ukraina iwerilmegine täsir edýär. Kongres mundan odal Ukraina bölünip berilen $45 milliard meşburnäk maliýe ynsanperwer we harby ýardymlary 2022-nji ýylyň ahyryna tasdiklady. Ýöne bu maliýe serişdeleri gutorup barýar. Häzirki wagtda Ukrainanyň ok därleri gutorup barýar. Bu bolsa kongressdäki berk Ukraina goldawçylarynyň arasyna alada döredýär. Senatyň köplük lideri Chuck Schumer kongressdäki irdenki çykyşyna Ukrainanyň aman galmagy howp astyna diýip duýduruş berdi. Senatyň Respublikan lideri Mitch McConnell biziň çaltlyk bilen Israila we Ukraina ýardym bermegimiz zerur diýdi. NATO'nun baş sekretari Jens Stoltenberg kongresi ýardym bukçasyny tasdiklamagy höwetlendirmek üçin 31-nji ýanwarda Washingtona bardy. Ol konservativ aň düşünje guramasy bolan miras gaznasyna eden çykyşyny Vladimir Putiniň hyjywlarynyň diňe bir Ukraina bilen çäklenmejekdigini aýtdy. Ol Rus prezidentiniň Russiýanyň täsir geňişligini gaýtadan esaslandyrmagy we alternativ dünýä tertibini şekillendirmäge niýetlenýändigini aýtdy. Töwüş meýdany barada aýdylan Rus raketalary Kharkiv sebitinde bir keselhana zar vurdy. Zeper ýetmelere sebäp boldy. Rus raketalary Ukrainanyň günnäger Kharkiv sebitiniň Veliki Burluk ilat ýerine bir keselhana zar vurdy. Zeper ýetmelere getirdi. Ýöne adam pidalary bolmady diýip sebit häkimi Oleg Sinyehubov 1-nji fevralda ýerden habar berdi. Sinyehubov 31-nji ýanwarda giýişlik gönüktirilen raketalaryň Rayat keselhanasyna zar vuranlygyny telegramna ýazdy. Keselhananyň işgärleri howa hüjüm duýdurşyny destine jogap berip şol wagt deshada bolan 33 hastanyň ählisini hem de 5 işgäri evakuasiýa etmegi başardylar diýip ol aýtdy. Binanyň daş ýüzüne penjireleri we üçege ziýan ýetdi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Bu aralykda Russiýa 3 serhet ýaka sebitde 11 sany Ukraina dronuny urup ýykandygyny aýdýar. Russiýanyň gorunmak ministrligi ödüniň howa hüjümlerinden gorunuş güýçleriniň 1-nji fevralda Russiýanyň Belgrad, Kursk we Voronezh serhet sebitlerine Ukrainanyň 11 sany pilotly uçuryny urup ýykandygyny aýtdy. Ol adam pidalaryny ýa-da maddi ziýany agdamady. Ministrlik 31-nji ýanwarda ödüniň basylyp alynan Kryma atylan 20 sany Ukraina ganatly raketasyny hem urup ýykandygyny aýtdy. Ol raketa bölekleriniň Sevastopoluň demirgazyna bir harby meýdança gaçandygyny aýtdy. Bu sebitde Russiýanyň Belbek harby howa bazasy ýerleşýär. Ýöne onuň ady agdalmady. Uçur enjamlaryna zeper ýetmedi diýip ministrlik aýtdy. Ukraina Russiýada hüjümlere öz gatnaşygynyň bolanlygyny ret edýär.